Salam hormatly adamlar. Bugün sizden gelen sorularım neticesinde bir tane kızıklı temany sizin bilen paylaşmakçı. Yani temamız erkekler bilen ayarların arasında gatnaşyklar ve asıl maşgala gurmadan ozol bu gatnaşyklarda tasir edilecek meseleler ve psikologik kriteriyalar barada bugün size biraz maglumat vermekçi. Hormatly adamlar, erkekler bilen ayarların arasında gatnaşyklar dünyadagi iň mühim gatnaşyklaryň biri bolup durýandyr. Tebəbi näme üçin? Tebəbi bizim tebigatymyz şeýle bir döredilipdir belin. Erkeklere ayarlarsız, ayarlar da erkeklersiz ýaşamalary gatty gyn bolýandyr. Ýaşap bilmeýär diýjekler, ýaşap bilerler, emma ýaşamalary ýene-de gyn bolýandyr. Yani erkekler de ayarlar da bir-birlerine hem fiziologik taýdan hem psikologik taýdan bir-birlerine gatykän mätäç bolduklary üçin bular bir-birlersiz ýaşamalary gyn bolýandyr. Neticede cemiyetdäki ve dünyadagi iň mühim gatnaşyklaryň biri erkekler bilen ayarlaryň arasyndaky gatnaşyklar bolup durýandyr. Umuman aýdanymyzda hormatly adamlar, erkekler bilen ayarlaryň arasyndaky gatnaşyk psikologik taýdan aňsat däldir. Sebebi bizim öňe bellek geçişimiz ýaly erkekler bilen ayarlaryň arasynda tebii tarapdan käbir tapawutlyklar bolandygy üçin olaryň gönüden-göne gatnaşyk gurmalary aslynda aňsat bolup durýan däldir. Emma bu gatnaşyklarda asıl zeruriýetlikleri bildikden soňra, ýani haýsy zeruriýetge görä gatnaşyk gurýanlygyny bildikden soňra, o zeruriýete görä gatnaşyklaryň sazlaşyp dowam edip gitýändir. Misal üçün zeruriýetliklerimiz nähil bolup biler? Dostluk, garyndaşlyk, öýe maşgala, iş, okuw ýaly zeruriýetlikler bolup, o zeruriýetlikler netijesinde de gatnaşyklar dowam etýändir. Eger biz zeruriýetliklerimizi bilmediğimiz ýagdaýda gatnaşyklarymyzda elbetde käbir gynçylyklar görüp bileriz. Dostlukda zerurluklar bolanda hormatly adamlar şol ýerde bir danyň üstünde durup geçesim gelýär. Ýani bir soraň üstünde. Erkekler bilen ayarlaryň arasynda dostlukly gatnaşyklar bolup bilýärmi? Aslında bu soruda bir problema ýa-da bir mesele bolmaýan ýaly bolup görünse de, emma gözlewleriň netijesi muny görkezmeýär. Ýani bu barada erkekler bilen ayarlaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar barada bir näçe ýylyň dowamında dünýäde bir näçe uniwersitetlarda, edaralarda, kärhanalarda gözlewler edilýär. We gözlewleriň netijesinde erkekler bilen ayarlaryň dostlukly gatnaşyklarynyň dowamında bir-birlerine garşy, ýani iki jinsyň bir-birlerine garşy duýgularynyň oýanma pursatlarynyň kän bolýanlygyny, mundan başga da iki jinsyň bir-birlerine garşy jinsy istekleriniň oýanma pursatlarynyň kän bolýanlygyny ispat etýärler. Netijede ylym adamlary erkekler bilen ayarlaryň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň o derecede de gowy bolmaýanlygyny bellek geçýärler, ýani ýüze çykarýarlar. Indi o hormatly adamlar, asıl maşgala gurmadan ozolky gatnaşyklarda, ýani erkekler bilen ayarlaryň arasyndaky gatnaşyklarda esasy serediljek meseleler we kriteriýalar barada psikologlaryň berýän käbir maslahatlarynyň üstünde durup geçelim. Hormatly adamlar, olaryň berýän maslahatlarynyň birincisi, ýani özüňi tanamak. Özüňi tanamak bolanda hormatly adamlar, özüň düşünjeleriň, duýgularyň, kemçilikleriň we artykmaçlyklaryň farkyna barmak diýmekdir. Eger biz bularyň farkyna barmadygymyz ýagdaýda gatnaşan adamlarymyzyň da karakterlerini, düşünjelerini, duýgularyny tanamamyzda gynçylyk çekýändiriz. Netijede gurjak bolan maşgalaňyzda sazlaşykly, gowy, bagtly maşgala gurmaňyzda düşük ähtimallyk berýär. Onun üçin de özüňi tanamak iň uly kriteriýalaryň biri bolup durýandyr. İkincisi, meňzeşlik tarapyňyzyň bolmasy. Meňzeşlik tarapyňyzyň bolmasy bolanda hormatly adamlar, düşünjeleriňiziň rezonans etmesi gerek bolýandyr. Munyň daşynda da käbir meňzeş taraplaryňyzyň bolmasy gerek bolýandyr. Mysal üçin, medeniýetiňiziň doglan ýeriňizde bolup bilýär, seretýän gymmatlyklaryňyzyň umuman alanda gürleşip biljek umumy bir temaňyzyň bolmasy gerek bolýandyr. Sebebi eger siz gürrüňdeşlik eden ýagdaýyňyzda sazlaşykly gürrüňdeşlik amala aşyrmak üçin bu meňzeş taraplaryň bolmasy uly rol oýnaýandyr.
Üçüncüsü de hormatly adamlar, üçüncü kriteriyada birege bolan ınamdır. Birege bolan ınam aslında hormatly adamlar asıl 3 topora bölünýändir. Olaryň birincisi bedenlerine bolan ınam, ikincisi akıllarına bolan ınam, üçüncüsü de ruhlarına bolan ınamdır. Bedenlerine bolan ınam diýen hormatly adamlar ýani maşgala gurmadan odolky gatnaşyklarda gatnaşan şahyslarda hem ayarlarda hem erkeklerde bir-birleriniň bedenlerine ynanyp bilmeleri mühim meseleleriň biri bolup durýandyr. Ýani bu nähili bolýar? Bu olar gatnaşmadan odol o şahsyslaryň bedeni başga bir gatnaşykda, başga bir kişiler bilen ýani başga bir şahslar bilen bedeni gatnaşykda boldumy ýani jinsi gatnaşyk boldumy? Bu aslında hormatly adamlar Türkmen medeniýetindäki erkekler üçin mega kriteriýalaryň biri diýip bileriz. İkincisi bolsa hormatly adamlar akıllarına bolan ınam diýdik. Akıllarına bolan ınam diýen hormatly adamlar biregiň aňyny, düşünjesini, meselelerini çözüp bilmelerinde ınamlarynyň bolmasydyr. Üçüncüsü de ruhlarına bolan ınam. Ruhlarına bolan ınamda eýýän hormatly adamlar bir-birleriniň karakterlerine, häsiýetlerine ynanyp gatnaşyklaryny dowam edip bilmeleridir. Hormatly adamlar dördüncü kriteriýalaryň biri de, dördüncü meseleleriň biri de maşgala gurmadan odol gatnaşan kişileriň bir-birleriniň islegleriniň arasynda diňagramlyklaryň bolmasydyr. Hem erkekler üçin hem ayallar üçin. Ýani isleýän zatlarynyň arasynda diňagramlyklaryň bolmasy mühim meseleleriň biri bolup durýandyr. Beşinci de hormatly adamlar, beşinci kriteriýada bu da iň esas kriteriýalaryň biri diýip bileriz. Bu da birege dogryny gürlemek, dogryny aýtmak. Aslında hormatly adamlar ilki bilen özüňi dogryny gürlemek, özüňi dogry bolmak, ondan sonra da gatnaşan adamlarga dogry bolmak esasy kriteriýalaryň biri bolup durýandyr. Hormatly adamlar, bugünkü temamyz bilen baglanşykly size berjek maglumatlarymyz şulardan ibaret. Size ady bolsa peýdaly bolar diýip umyt etýän we häzirlikçe siziň bilen hoşlaşýan. Ýene-de görüşýänçek hoş sag bolun.